Aşgabat Balkan asfalt ýoluny mikroawtobus bilen yeňil awtologyň ýol helakçylygyny uçurmagy netijesinde adyndan 4 adam öldü, başga-da 10 goly yaralandy diýip adatlygyň ýerli habarçylary aýdýarlar. Aşgabatdan Balkana sapar edýän mahaly waka şaýat bolan ýazyjy Wösinçi Amanmurat Bugaýewiň sözüne görä, ýol helakçyligi 9 fevralda Türkmenbaşy şäherinden ortaça 80 kilometrlik uzakda ýerleşýän Belek şäherçesiniň goloýunda bolupdyr. Ol şeýle diýär. 10 adamy çelliyor salyp bilen mikroawtobus bilen Volvo atdy bir yeňil maşynyky çakışypdyr o ýerde de 4 adama wefat bolupdyr. Çakışyk wagtynda ben gözüm bilen görerim. Başga kimin näme ýagdaýyny guwaretip aýdyp biljekler sebäbi men şu taýdan uğranymda da özüne gep bilmän ýatan 7-8 töwre ýaradar bardy. Onun sözüne göre ýol helakçylygynyň bolmagyny guruluşy günni 20 ýyldan gowrak wagt bäri tamamlanmaýan Aşgabat Balkan ýolunyň yaramazlygy we ýol belgileriniň ýoklugy sebäp bolýar. Bu arada Amanmurat Bugaýew şeýle diýdi. Volvo markaly awtolog ýoluň beýlek tarabyna geçmärli üçin barp edilýär maňlaýma 10 koruluk mikroawtobus bilen çakyş. Köçen sagyndan çepinden sagyna geçmärligini görkezýän köçür hereketiniň belgileri ýok. Şolar goýulmady. Ýatlak geçdik. Uzunlugy ortaça 570 kilometre barabar bolan Aşgabat Balkan asfalt ýolunyň gurulşygyny 1990-njy ýyllaryň 1-nji ýarmyna başlanyp, şonu resmi metodda berilen maglumaty görä, ýoluň awatlaş işleriniň 2003-nji ýylda dolu tamamlanjakdygy aýdylypdy. Ýöne ýakynna awtolog arkaly Balkan vilayatyndan Aşgabat'a gelen Bugaýewiň döwlet mediasyna Aşgabat Türkmenbaşy aralygyndaky asfalt ýolunyň gurulşygynyň dolu tamamlanyp ulanýaşy berilenligi aýdylsa da, onuň 300 kilometrden gowrak bölegindäki awatlaýyş işleriniň henidem tamamlanman gelýändigini we munyň ýolagçylary hem howpsuzlyk hem de barjak ýerine öz wagtynda barmak nukdaý nazaryndan agyr kynçylyk dörýändigini aýdýar. 570 kilometrin bolmagy her 2 kilometrinden ýoluň ýasagyna geçmeli, ýa çepine geçmeli. Käýerde köne barpga 1970-nji ýyllarda düşen asfalt käbirlerde inni aýradylmary asfalt tümlekleri bir depeler duna ýolly awtomobil çakışmagy adam pizalary hälisini ýüze çykdy. Gal berse de Aşgabat Balkan ýolunyň mundan 3 ýyl çemesi öň awatlanyp dol ulanşygy berilen böleginiň hatardan çykyp başlandygy aýdylýar. Bellek geçdik. Türkmenistanyň awaza syýahatçylyk zolagyny şeýle hem Çilekeniň deňiz kenaryna dynjalmak isleýän ähli syýahatçy şu ýoldan sapar etmeli bolýarlar. Türkmen häkimetleri bu ýoluň gurulşygynyň näme üçin tamamlanmaýanlygy barada häzir çenli ilat köpçüligine maglumat ýa-da düşündiriş bermän gelýärler. Şeýle de ýurtda ýol helakçylygyny ölýänleriň sany baradaky statistik maglumatlarym el ýetersiz bolmagyna galýar.